Aw Göwher bagşy, gel bir ýol keser ýaly aýdym aýdyşyp, dessan aýdyşyp oturaly-la. Aýdyşsak aýdyşaly. Hawa. Al haýyr ýagşy habar kimden eş çar dagy çanybirim Soltan Görogly begden. Görogly beg näme özüňe belli, gyrat bilen bagyň içinde seýl edip ýördi. Emma arkasyndan biri gelýän ýalak boldy gaňrylyp seretse, ine bir atyň üstünde ýedi gabat perenjeli biri otyr Allajanlarym kimkä bi? Essalawmaleýkim! Waleýkimessalam! Rum welaýatyndan Harmandäli gyz goýberdi, seni çagyryp goýberdi özem diýdi. Hä, sen Harmandäli gyz goýberdi diýip dursuň, seniň özüň belki Harmandäli gyz dagy bolaýma, ýüzi-gözüň bir göreýin seň, hany perenjäňi aýyr. Diýen wagtynda näme kempirde utanç barmy, haýa barmy? Ýüzündäki ýedi gabat perenjäni sypyryp goýberdi, emma ýaňkyň ýüzüne Keroglybegiň gözi düşen wagtynda, Hä, mamajan, hälem seni bir galaň içinde görenim, Ýol diýse dag gören bolumda, çöl beýewanda gören bolumda ýüregim ýarylyp öljek eken. Heý, Görogly beg, agzyň onda-munda sozy iýip durma. Hany, harman däli gyz seni çagyryp goýberdi, gitjek bolsaň-a düş öňüme, bolmasa-da ber habaryňy. Al, mama jan, sen bir azajyk eglen, men bir heremhana baryp geleýin. Hä, Görogly beg, sen Agaýunus perizadyň ýanyna barjak bolýansyň. Hawa. Agaýunus perizadyň ýanyna barma göri. Oň ýanyna barsaň gepleşersiň, diliňden zybanyň gider. Gözüne gözüň düşen wagty biliňden kuwwadyň gider. Şu wagt şu gepi eşiden wagtyňda saňa bir ýerden güýç-kuwwat geldi. Häzir gidip Harmandäli gyz bilen aýdyşsaň ýeňersiň. Eger göreşseň ýykarsyň. Agaýunus perizadyň ýanyna baryp gelseň onda sen masgara bolarsyň Görogly beg. Häý mama jan, sen şu ýerde bir azajyk garaş diýip mamaň eline bir gajawuç teňňäni berip Görogly beg Heremhana garşy ýöräberdi. Ýaňky kempirem-aý näme bolsaň şo bola diýip Görogly begiň beren bir gajawuç teňňesini kisä urup basdy ata gamçyny. Görogly beg şol gelşine Agaýunus perizadyň oturan ak otagyna gelip girdi. Haý-ha, Görogly, ýaman bu gün seniň bolşuň bir üýtgäpdir. Ýylym-ýylym edip, ýyrş-ýyrş edip bolşuň-a birhili. Bir ýerden bir gowy habar eşidene meňzäpjik duruň. Aýt habaryňy. Al, perizadym, men häzir saňa habarymy saz bilen beýan edeýin. Senem eşidip otur. Maňa Gülharman jandan salam gelipdir. Sözümni eşitgin sen perizadym, maňa söwer ýardan salam gelipdir. Allaga sygyndym ýar, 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 eşitgil zadym, maňa söwer ýardan eý salam gelipdir, salam gelipdir eý, salam gelipdir. Göroglynyň özi eý gelsin diýipdir, gelip meni synan eý görsün diýipdir, görsün diýipdir. Iň bolmanda görüp eý galsyn diýipdir. Maňa şol jenandan eý salam gelipdir, salam gelipdir eý, salam gelipdir. Haý haý Görogly Görogly-eý. Sen şu habary eşden badyňa giden bolsaň, bir abraýa şärik bolaýmagyň mümkindi. Al indi meniň maslahatymy alsaň, indi gitjek bolsaň, ýüregiňe düwen bolsaň, mundan Aşyk Aýdyň piriň ýanyna baryp, Şähribossan ýurduna baryp Aşyk Aýdyň pire bir aý 40 gün hyzmat edäge-de, şonuň patasyny alaga-da gitseň, onda bir abraýa şärik bolaýmagyň mümkin. A ýogsam, ile masgara bolypjyk yzyňa gelersiň. Haramylyk goç ýigide ýaraşmaz, Alsaň nesihatym gitme Görogly. E, pälwan gyzdyr ahwalyňa garaşmaz, Alsaň nesihatyma gitme Görogly. Ha, mundan gitseň şähre bossan baryp git, Hak kelamyn goltugyňa salyp git. Ha, Aşyk Aýdyň pirden pata alyp git, Alsaň nesihatyma gitme Görogly. Alsaň nesihatyma gitme Görogly. Ha, Agaýunus gitme diýr, zar eder, Urar, ýykar, giň jahany dar eder. Haramyna goç ýigidi hor eder, Alsyn nesihatyma gitme Görogly, Alsyn nesihatyma gitme Görogly. Haý, perizat sen-ä gep tapdyň-ow. Özüm Görogly bolarynda bir gyzdan ýeňilik gaýdanmy? Diýip, seretse, gapydan bir ýigit girip gözüni mölerdip dur. Ber habaryňy! Essalawmaleýkim! Waleýkimessalam! Elgaraz bagşy äleýi galdy, bu ýigidiň habaryny sorady. Ahow inim, ber habaryňy! Wah, geleňde habarjyňy bere, bere geliberseň bolmadyma janym? Äý, çaý, çaýjagaz içermisiňiz? Wah, şu wagt bir çaý bolsa kem bolmazdy. Häzir, häzir getirýän. Häzir, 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 barýan. Ine, şuňa gök çaý diýerler. Aý, berekella, inim, berekella. Getir bir käse içeli. Alyň hany. Aý, sag bol, inim. Al Göwher bagşy senem bir käse çaý iç. Elkyssa hal habary kimden al habary bagşy ýigitden al. Bagşy ýigit çaý içip nepesini dürläp dessanyny dowam eder boldy. Gör bak näme diýerkä. Bolýar buyruň oturyň men baryberin. Otur inim otur. Sen azap etdiň çaý getirdiň bir dessanam diňläp git. Bagşy otur diýdimi otur. Bolýar gelneje. Elkyssa haýyr ýagşy habary kimden eşit Görogly begden. Görogly beg ýarag esbaplaryny dakynyp, gyratyny zerteňme-de-berteň eýerläp, Nirdesiň harman däl gyzyň mekany diýip basdy gamçyny. Şa gelşine az ýatyp, köp ýöräp, birniçe gün ýol ýöräp, ýol ýörese-de bol ýöräp, Rum welaýatynyň bir ýan çetinden gelip ýetdi. Ýer bakaly! Al, indi habary kimden eşit harman däl gyzdan. Hawa. Harman däl gyzam Görogly begiň geljegini eşidip, ter howzuň boýlaryny syrdyryp, sübürtdirip, haly-palaslary terslin-oňlyn düşedip, kenizlerini ýanyna alyp, 360 sany kenizi geýindirip, özem geýnibilenini geýnip, dakynybilenini dakynyp, ýaňaklaryna hal basyp, leblerine bal basyp, bir gyldan bezenip-beslenip, mysal täjhoraz ýaly gyzaryp, 360 sany gyzyň orta arasyna girip, ser howzuň boýuna garşy geliberdi. Ine, Görogly beg gelip seredip durdy, görse näme, harman däl gyz özüniň 360 kenizi bilen ser howzuň boýunda duransoň, kenizler bir-birine meňzäp duran owadan perizat ýaly gyzlar Görogly beg bulary görüp Alla jalbarym, bulan haýsy harman däl gyzka? Hawa, Gel näme-de bolsa bulaň ýanlaryna baransoň görärin-ä diýip, Görogly beg Gyrata jüp gamçyny urdy, Gyrat jenewür asman sary göterilip gaýdyberdi. Şo gelşine gelip syrygly, sübürigli, haly-palas düşelen serhowuzyň boýuna haly-palaslaň üstüne gelip düşende, Gyratyň at aýagynyň aşagyna, toýnagynyň aşagyna düşen haly-palaslar bölek-bölek bolup, batbörek ýalak bolup asmana garşyn göteriliberdi. Baý-ba! Görogly beg, Görogly beg diýseler, Bir akyllyja, edeplije, bir edermen sypaýy ner ýigit görjekdim, muňa sered-ä munuň bolup gelşini. Men bolsa muny sylap, hormatlap, 40 gez öňüne, hawa, düşek haly düşesem, bu bolsa meniň eden ezzet-hormatymy sylaman, aty bilen halyň üstünden basalap, pyr-pyt edip gelşine sered-ä munuň. Baý-ba, iki adam salam berse, üçünji adamyň salamyny göterip bilmeýän bir gopbama meňzeýär bu Görogly däl-de. Häzir gelibersin, menden almytyny alar. Şol gejene Görogly beg näme, Harman däl gyzyň kenizleriniň daşyndan aýlanyp-aýlanyp, iň soňunda Harman däl gyzyň ýanyna gelip gyýyrtyň jylawyny çekip, arkadan gara gazma dutaryny kakyp alyp çekibräge-de düzüp, Harman däl gyza garşy garap, howuz başynda duranlar näzim bir suw berşeli, sallanyp many tirenler gyz oglan suw berşeli. Howuz başynda haýyr olmaz, düş özüň suwdan içewer. Her tilki gaplan şir bolmaz, düş özüň suwdan içewer. Görogly geldim messane-eý, Görogly geldim messana, Emsem lebim gana-gana-eý, Näzi ýar etme bahana, Näzim bir suw ber içeýin. Aý, bize harman däli diýrler, Iki gözüňi oýarlar, Etiňi çigleý iýerler, Atyň öwür-de gaçawer. Haraý leý-leý leý-leý. Heý! Nädip bir suw ber içeýleý. Atyň öwürde gaç ho. Sagja balam. Men. Turaýyn indi. Bar, inim, ýöne käwagt-käwagt bir bize şuň ýaly gyzgynjak çaý getirip duraweri. Bolýa, sag-aman baryň. Sag boluň, sag boluň. Bolýa, sag-aman baryň.